Şuňşy bir taraplygyň nämedigini öwreneliň. Bir taraplyk bize 1990-njy ýylyň 12-nji dekabrynda BMG Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan berildi. Bir taraplyk diýmek ýurdun daşky siýasaty. Meselem iki sany döwlet uruşsa, şoň arasyna goşulmak bolanok. Yara vermek bolanok. Diňe humanitar iwiçki eşik ol derman şon ýaly datlar bermeli. Birinjidan onuň ýurdun içki siýasatyna hiç hili daxly ýok. Halka peýdasy ýok. Bir peýdasy bar, haçanda bir döwlet biziň üstümizde çozjak bolsa, şol 193 sany döwlet bizi gorar. Dogrymy? Ýöne şo BMG'niň düzmündäki 193 sany döwlet öz arasynda agzy berdi. Meselem Izrail, Palestina meselesinde BMG'niň düzmündäki döwletler ikä bölündi. Ýardy goldaýa, ýarsam goldanok. Köp güýçli döwletler Izrail goldaýa, köp güýçli döwletlerim Palestinany goldaýa. Şoňa görä-de şo ikisiniň arasynda uruş gutaranok. Ýene bir mysal Ukraina bilen Russiýa. Russiýa dünýäde paragatçylygy goramaly döwletleriň hatarynda dur. Öden Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy. Ýöne tutuýgada Ukraina çoldy şol. Diýmek Birleşen Milletler Guramasy taňa 100% kömek eder ýa-da seni gorar diýen hiç elek suwtnama ýok. Onuň düzmündäki döwletler agzala. Meselem Owganystany Birleşen Milletler Guramasy hasap edenok, döwlet diýip tananok. Owganystany Birleşen Milletler Guramasyny halkara gurama diýip hasap edenok. Şonuň üçin häzir Owganystan bizim üstümize çozsa, Birleşen Milletler Guramasy kömegi gelermi, gelmezmi belli däl. Sebäbi onuň özüniň bir goşuny ýok. Ol bir ullokan işe yaramayan gurama. Esasda şonuň düzmündäki Amerika, Russiýa, Hytaý, Ýaponiýa, Fransiýa, Germaniýa, ana şo döwletler, Ýewropa döwletleri. Garaz şolar esasda, şolar seni goldasa, seni gorarlar. Goldamasa bolen goramadlar. Şonuň üçin ay BMG, ay bir tarap biz onuň ullukan peýdasy ýok watandaşlar. Sag bolun.